Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî fazzalna bin-nebiyyi hayril enam ve ceale şehr Ramazan hayr şuhuri vel eyyam. Ve salatu ve selam ala seyyidina Muhammedin zi'ş-şerefi vel makam ve ala alihi ve ashabihi ulul fadli vel keram. Kâle Allahu Teala, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezîne âmenû izâ nûdiye lissalâti min yevmil cum'a fes'u ilâ zikrillah ve zerul bey'. Zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemûn. Sadakallahul azim. Musulman doganlar elbetde jumanyň fazyletinden owwal tagtyrlar ussatlar gürrüň berendirler. Emma meň şu günki size berjek gürrüňim kyýamat barasynda we ölüm barasynda. Bir gün Hezreti Osman Zinnureýn biziň üçülenji halypamyz öz eshaplary bilen daşaryk çykdylar. Bir gabrystanyň ýanyndan geçdi, emma şol bir gabryň ýanynda durup, aňrybaş aglamak aglady. Hatda mübarek gözleriniň ýaşy mübarek sakgalyndan damyp, mübarek eginbaşlaryny öl etdi. Eshaplar täejjüp etdiler, Ýa halypa, ýa emiril mu'minin! Aýa seň jennet ýadyňa düşüp şu forum aglatdymy ýa jähennem seň ýadyňa düşüp şu forum aglatdymy? Onda ýok diýdi, meň diýdi ne jennet ýadyma düşüp agladym we ne jähennem ýadyma düşüp agladym diýdi. Emma Resul Allanyň bir aýdan hadysy ýadyma düşüp meni aglatdy diýdi. O näme hadys? Innel kabru awwalu menzilin min menazilil ahireh. Eý musulman doganym! Aýa sen şu gabrystanyň ýanyndan geçen wagtyňyzda, Aýa meniň ahyretden owwalkyja öýümdir diýip däni bir pikir etdikmi? Ýa o ýöne ýatan bir çöl meýdanmy? Ýok. Senden menden takwa, senden menden gaýratly, senden menden baý gahrymanlar ýatyr onda. Gahrymanlar ýatyr. Ýöne Hudaý lutf etýär bizlere, bizleri bir mukdar pursat berdi, şol Allanyň rysgyndan Ryzyklanyp, tesbih aýdyp, ahyretimizi gazanmak üçin bize lutf edip otyr. Ýogsam bizden gaýratlylar şoň aşagynda ýatyr şu mahal. Her kim şol gabryndan, şol öýünden nijat tapsa, onda şansy ulaşdy. Ýok, şondan nijat tapyp bilmedi, onda ol gabyrdaky beriljek azaply azap däldir musulman doganym. Ýok. Muşkil aňyrda bardyr. Indi göreýli şu gabryň näme hikmetleri bar. Bir gün Hezreti Ymam Hasan el-Basry razyýallahu taala anhu, o-da öwlüýä Allalar hemişe alamatlaryň yzynda, eý musulman doganlar, biz ýanak çeşim çyranyň yzynda däl. Olar her bir zady ki görseler şoň ýüregine bir hikmet geljegini şondan ibret göz beren gözläp ibret almana çykýarlar daşaryk. Efela ýanzurune ilel ibili keýfe hulikat. Olar şoň yzynda. Emme şol gabrystandan geçip barýarka bir on, onki ýaşyndaky gyz oglan. Gördi, bir oturýa, bir turýa, kellesine urýa. Elini asmana tutýa, elini ýere urýa. Ymam Hasan al-Basry täjjübe galdy. Meniň bu gyzym näme etýä bu gabrystanyň başynda? Ýakynrak bardy. Emme şu sesi eşitdi, Eý, musulman doganym! Näme sesi eşitdi? Ýaňkyja gyz aglap şuny aýtýar, Däde jan! Gara gözüm dädem, meni ýetim etdiň sen. Meni terk etdiň. Men gijeler bolan wagtynda seň düşejigiňi salýadym, däde jan. Daň atanda sufraňy ýazyp öňüňde goýýadym. Nahar, şamyňy teýýarladym, aý atam. Indi men kime ýazaýyn, kimiň düşegini salaýyn? Meni näme ýetim goýduň sen, däde jan, diýip, dädesini ýatlap aglaýar. Emma Ymam Hasan al-Basry aýtdy, Eý, garagözüm gyzym, men seň ataň diýdi. Beýdip diýdi, küfran etme diýdi. Beýdip asy bolma gyzym diýdi, garagöz gyzym diýdi. Ýüregim ýarylyp barýa dädem diýdi, men dädeme ýüregim ýarylyp barýa diýdi. Ýok diýdi. Ölüm hakdyr, direlmek hakdyr. Ölüm behterin zatdyr, eý, gyzym! Şun seniň ataň. Her kim şu dünýäni terk etse, Allasyna gowuşdyrýan zatdyr. Eýnemâ tekûnû yudrikkumul mewtu welew kuntum fî burûcin muşeyyede. Kul innel mewtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâkîkum summe turaddûne ilâ âlimil gaybi veşşehâde feyunebbiukum bimâ kuntum ta'melûn. Yzafa zat kökezmeýär Allah saňa. Öz eden işleňmizi kökezjek Allah öňümizde goýjak. Allah zalym däl. Bize zulm eder ýanak. Biz welakin özümiz özümize zulm etýäk. Allanyň fermanyndan mütemerrit bolup, Allanyň diýeninden çykyp, Resul Allanyň diýeninden çykyp, özümiz özümize zulm etýäk. Pes ölüm diýýänleri şüdür gyzym. Eýse men näme diýeýin, eý dädem, eý däde jan, men näme diýeýin. Onda meň aýtjak zadymy sora dädeňden diýdi. Eý jowanlar, eý aýal doganlar, eý agam, Eý inilem! Gowja töwekget Ymam Hasan Basryň aýtýan keplerindäni. Näme diýeýin men? Onda dädeňden sora döwer. Däde jan! Seniň teniňden ruhuň juda düşdi, şalkyllap ýere ýykyldy ruhuň, jesmiň. Ruh uruj etdi. Meni ýetim goýduň. Emma däde jan, doganlaň, garnaşyň, ogluň, gyzyň, iliň-günüň seni öz ellemiz bilen getirip lähediň içine saldyk, öz ýüzüňde kybla bakdyryp goýduk. Aýa däde jan, şu mahala çenli seň ýüzüň kybla bakdyryp goýdulamy ýa kybladan öwürdilemi diý-de sora dädeňden diýdi. Subhanallah! Subhanallah! Eý musulman doganym! Olakan huşdardyr şi! Nämäň huşdary? Men ölenden soňra meni kybla bakdyranyň haýry ýok. Owal dirikäm kyblany tanymasam. Sen baýa owal dirikäň kyblany tanymaly, tä gabryň içinde goýlanda-da kybla bakdyrylyp goýlar ýanak. Eger namaz we ruza bu zatlary bilmesek, biz ölemizde kybla bakdyrsada peýdasy ýok, tarp öwürjekler biziň ýüzümizi kybladan nauzubilla. Hudaý eýlemesin, Hudaý eýlemesin. Eý gardaşym, eý musulman doganym, pes şeýle bolýan bolsa, biz şu mahal dirikä kyblany tanaýaýlyň. Sora dädeňden eý gyzym, sora dädeňden. Çubaýet heme der dili hak raft, Hoşa an ke pak amad u pak raft. Biz hemmämiz gara ýeriň aşagyna girmelidiris eý jowalla. Eý ýigitle, eý aýal doganla, eý musulman doganla! Hemmämiz gara ýeriň diline girmelidiris. Waý ol adam ike! Eneden doganda paky mubarra dogşy ýanak, dünýäni-de terk edip, Hak oýuna gowuşjak bolanda paky mubarra bolup-da barsyn Hudaýynyň ýanyna. Onda ýer aýtjak, oňa näme diýjek ýer? Hoş geldiň, hoş geldiň. Ne beýle gowudyň diri wagtyňda-da meň üstüme antik depelärdiň. Metjitlere gatnardyň, howzalara gatnardyň, jumalara gatnardyň, meni hoşal ederdiň sen, eý eziz myhmanym. Sen o dünýäde meni öz gözüňe sürme etdiň, indi men seni öz gözüme sürme ederin, Ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzanûn. Şondan bolaýlyň gardaşlar. Aşygan, gafylan az mowt muhlet hasdan, Aşygan guftan neý, neý, zut baş, zut baş, zut baş. Bu näme hikmet bi? Näme hikmet? Gafyl adam, imansyz adam, jan kyrkyra gelende hak hakykaty görenden soňra, indi gördi barjak ýerini, mäwasyny. Görse jydar ýanak diýýär gardaşym, jydar ýanak diýýär. Biz şu gyzgyna jyda bilemzok ineleki. Ol ot! O-da häwiýe. Ol o diýki ot, otdan pena talap etýär Alladan. Şoňa görä ol muhlet islejek, Ýa Rabbym, ýa Rabbym, Hudaý, meňe muhlet ber. Meň eden etmişim ýokdy, ýa Alla! Zat gazanan däldirin, ýa Rabbym, Hudaýa! Elim boşja barýandyryn Seň hytmatyňa, ýa Alla! Maňa bir pursat ber, men ýamaşan bir öwrüleýin yzyma diýjek. Näme diýip? Birje ýolam bir ýürek bilen bir Subhanallah diýeýin. Bir ýolam La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýeýin. Eý jemaat diý şony şu mahal. Saňa pursat berdi Allah öleňden soňra dirilen hesap eder şu mahal. Eger etmeseň sen ýalançy sen. Allah bizäti sudur. O Allah diýenleri ol gawwas fi bahr. Emma haýsy bähre? Kalbyň bährine gowwas Hudaý Tagala. Seniň ýüregiňe gelýän zadyňy diliňe getirmek gerekse bilip oty. Seniň hakykat aýtýanyňy ýa hakykat aýtmaýanyňy. Pes şu mahal aýnyhu ölen ýanak bol. Alla-da saňa lutf edip, Alla maňa lutf edip, ýene meni dirlendiren diýdäni, Lä ilähe illallah, Muhammedur Resulullah diýdäni aýt iman kelemäňi. Bikar gezmäýliň, maşynyňa minseň Subhanallah, tesbih, mahsusan şu günki juma gün. Resulallah aýdypdyr, Fe'ekteru aleýýa. Nämäni? Salawaty, köpeldiň diýipdir maňa salawat almaklygyňyzy. Näme diýip? Men juma gün özüm baryp täwil alýan siziň agzyňyzdan, siziň eliňizden diýipdir. Pes, musulman doganlar, bize bu pursatlar berilmeýär. Emma indi aşyk bolsa, Hudaýyna muty perman, Resul Allah muty, iline gününiň hyzmatynda, yslam hyzmatynda. Ol adam indi jan kyrkyra gelende näme etmeli ol? Bir azajyk dereň etjek. Hezreti Jebraýyl şul wagty gözläp otyr. Saniýe öýläk-beýläk bolmaýar musulman doganlar. O näjire? Ol aýtjak, Neý, neý, zut baş, zut baş, zut baş. Nämä zut baş? Janymy al basymdan diýjek ol adam. O näme diýip? Aşyk bu Huda. Sa'di, eger aşygy küni jawany yşky Muhammet beses tu aly Muhammet. Ýa Rab, her ki tora şynas, jan ra çi könet. Jany näçe deýin men Allany tanyýamdan soram, Resuly tanyýamdan soram. Diwane küni her du jahan iş bagşy, diwane to her du jahan ra çi könet. Maňa Alla gerek. Pes aşyk bolaýlyň gardaşlar näme aşyk aşygy dünýämi ýok aşygy dünýä bolma ärziş ýokdyr ärziş ýokdyr alyp berip gaýtdyň şu maňa zatlaňy hany seň zadyň teki tenha otyň şada bir zaman bolar seň däni egin başyň çykarlar bir kefen nesip etse bolmasa oda ýok äkiderler goýarlar lähediň içine nirden tapjak. Näme peýda o maldan? Emme mal öwe salan bolsaň şo seňki. Tejiduhu indallah, Allaň ýanynda taparsyň. Partyň. Musulman doganym. Pes ölüm diýen zatlar hak bolýan bolsa Hezreti Ymam Hasan al Basry oňa şuny aýtdy. Indi ýene bir zat sora sen oý gyzym diýdi. Näme zat soraýyn dädem diýdi. Onda sora dädeňden diýdi. Doganlaň garyndaşlaň eý musulman doganym eý musulman doganym. Walla bille hemmämiziň öňünde bar şu zatlar. Dogan garyndaş seni gelip lähediňde goýduk. Harbar harbar gumlary üstüňe örtdük dädejan. Seni çykmaz ýanak etdik. Şol dogan garyndaşlaň seni ýalňyz goýdy ýekeje goýdy. Ol gabryň içinde. Ruhuň müşderisi jan harydary. Bir gün geler alar satsaň satmasaň. Ajalyň şerabyn ýeri gelen köwnüm, Guýarlar agzyňdan ýuwutsaň ýuwutmasaň heý doganym. Gafyl bolma görjek görgüňi gara, Susluk deger uçan ganata pere. Bi gezip ýörenje wagtlarymyz mat sag wagtymyzdyr haby. Beletçe ýeriňden nabelet ýere ugradarlar eger gitseň gitmeseň. Jan tenden çykandan soran sen lähde goýmazlar öýüňdäni. Ugradarlar eýýäm. Baryp gaýdyp bolmaz ne ajap jaýdyr, Yşyksyz işiksiz garaňky jaýdyr. Subhanallah. O nir ol? Ol jaýyň ady men aýdaýyn. Kem Magtymguly kakamyz aýdypdyr muny. Ol jaýyň ady gabyrdyr gördür. Uzadyp goýarlar ýatsaň ýatmasaň. Baý ýatmajak bolup çebelenersiň-ä. Peýdasy ýok indi. Sen harwar harwar gum üstüňde örtüp batyrlar seni. Pes özüň beren yşyk äkit gardaşym, özüň beren düşek äkit, özüň beren ýoldaş äkit. Ýogsam ýalňyz goýarsyň, galarsyň. Däde jan, sora dädeňden. Biz doganlar, garyndaşlar ogluň, gyzyň seni ýalňyz goýup-da gaýdyp, 40 gadam öýe artdyk, 41-nji gadam ardanda gabryň bom ýarylan ýanak bolup munfejir boldy. Iki däne perişde aňyrdan geldi, üç zat senden sorady. Ol üç zat näme? Men Rabbik. Seň Allaň kim? diýip soranda, Aýa şo perişdeýi Haka hak jogap berip bildiňmi ýa berip bilmediňmi Atajan diýdi sora. Eý jowanym! Eý aýal doganym! Eý gyzym eý gelnim eý doganlar atalar eneler! Seň döwüňde başga iki perişde senden sorajak, Aýa meň Rabbym Alla diýmäne halymyz barmy ýa ýokmy özüň şony bir imtihan et, imtihandan geçir. Ikilenji sorajagy näme? Ikilenji sorajagy sen haýsy din bilen geldiň sen? Häý musulman! Aýa indi utanmany Islam din bilen diýibilersiňmi ýa ýohudyň dini bilen geldim diýibilersiňmi? Haýsyny aýdybilersiň? Ola-da aldanjakýa senden. Eger aldajak-da bolsaň, seň teswiriňi öňüňde goýjaklar. Ine, eýse bir teswiriň beý diýýär-ä diýjek hala. Indi men yslam din bilen geldim diýjek halat bilen öteýliň gardaşlar. Ve la temutunne illa ve entum muslimun. Eý musulman, ölmäýliň, ölmäýliň. Meger yslam berip öleýliň jan gardaşlar, ýogsa muşkildir ha-heý-wele. Indi sen yslam bilen geldim diýjek bolsaň baýa sen näme etmeli? Bunyel islam ala hamsin. Sen bäş zat yslama tikilipdir. Bäş zat yslam bäş zadyň üstüne tikilipdir. Owwalkysy iman. Iman bu Huda, Allaňa iman getirmeli. Ondan perişdelerine, kitaplaryna, kyýamatyňa, kadaryna, haýyrdyr şerdir Alladan diýipdäni. Öljegiňe, öleňden soňram dirlenip hesaby kitap bermekligiňe ynanmaly sen gardaş. Eger şuny ynanan bolsaň-a, onda şer iş edibilmersiň. Ýok, etmedik-de bolsaň, men yslam din bilen geldim diýip bilmersiň. Eger şuny-da diýip bilmediň, bagt ýatdy. Owwalyn zarbe-i keseňe uruljak gürzden bir gürz, otdan bolan gürz, şom bilen seni oňçak urjak, şo saňa indi yhtar şindi. Emme üçülenji sorajagy näme? Üçülenji sorajagy senden pygambaryň kim diýjek. Meniň pygambarym Muhammet Mustafa sallallahu taala aleýhi we sellem diýjek bolsaň, pygambaryň şeriaty bilen emel et gardaşym. Aşygy Resulallah bolgun, aşygy din bolgun, aýny hu Hezreti Omar ýanak, Hezreti Hemze ýanak. Olar bilýärmi Resulallahyň üstünde janlaryny gurban etdiler. Maly bilen, jany bilen. Emma bizi Hudaý tebarek we taalanyň Resuly bizden diläp oty, Allahdan diläp oty, Ýa Rabbi maňa berjegiňi ummatyma ber diýip. Dünýä geldi waý ummaty, dünýäden geçdi waý ummaty, awwalyn kejige dirlenjek, Resulallah waý ummatym, waý ummatym diýip sejdeden kellesini galdyrjak däl. Pes bir zatda-da bizi magrur etmesin eý musulman doganym. Hezreti Fatma, radiyallahu taala anha, Resulallanyň gözüniň görejesi. Hatda Bibi Patma aňyrdan gelen wagtynda Hazreti Resul sallallahu aleýhi we sellem ýerinden turup ihtiram etýärmiş. Elinden ogşaýarmyş öz gyzyna. Näme diýip Allaň ýany arzişi bar o gyzynyň. Çün Resul Allah bir gün bir aýa sebepli, bir uka gitmekligi sebepli bir aýa beren tehdit boldy seni we seniň ummatyňy gargaryn diýdi Hudaý Taala. Şeý diýenine näçe-ha günläp düzde ýatdy. Aglap, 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 hatda mübarek kelleleri gözüniň ýaşynyň palçygyna çümdi. Emma eshaby keramlar, sahabalar awara boldular Resulallahyň yzynda niräk gidenini bilmäni. Emma bir gün habardar boldular pygamber falan garda ýatyr diýip. Bardylar, gördüler Resulallany, ne halatda gördüler. Mübarek kellesini seždede goýupdyr, Ýa Alla, ýa Alla, ummatymyň tagaty ýokdur, ýa Alla, ýa Alla. Näme azap berjek bolsaň maňa ber, ýa Alla. Ummatyma azap berme, ýa Alla. Eý ummaty Muhammedi! Iza huýýitum bi tahiyyetin fehaýýu bi ahsene minha ow rudduha. Näme diýip jogap bermeýäňiz Resulallaň eden işlerine? Hatda mübarek maňlaýy maňlaýy ýere çümüpdir palçyga. Emma hemmekisi gelip şefaat etjek boldular kabul bolmady. Ahyrda Hazreti Bibi Fatma geldi. El galdyrdy asmana Ýa Rabbym meň atamy rahmet. Meň atamy rahmet ýa Allah ummatyna rahmet diýdi. Hezreti Jebraýyl geldi. Näme diýdi ýa Resuly Huda? Hudaý Taala salam aýtdy, buşluk saňa. Bibi Patmaň dogasyna seň şefaatlaryny kabul etdim diýdi. Indi ummatyňa azap bermerin diýip aýtdy. Näme jogap berýäň indi sen Resulallah? Bibi Patma ýäni şol. Emma şu Bibi Patma ki Hudaýyň dergäsinde dogasy makbul bolan dünýäden hijret eden wagtynda bir sahabaň birisi gabryň başyna bardyla. Eý aýal doganym! Eý aýal doganym! Eý aýal doganym! Şu mahal yslam seň eliňde. Sen eger şunança sen dogry dursaň adamyňda gymylladyp bilmeýäň. Oglan guşaňda gymylat bilmeýäň islam tarakgy etip bilýäň Bibi Fatmaňky ýanak. Kyýamatda-da Bibi Fatma bilen turaýyn diýjek bolsaň şoň hatdy meşinde bol. Ýok men ýehutlaň heleýli beren boljak diýseň onda agyryňa jyzlasaň min ýaşa. Şo sahaba gygyrdy eý gabyr diýdi. Eý gabyr! Bil we agah bol! Saňa bir ynsany getirdik. Resulallanyň görer gözi, Hezreti Alynyň zenanasy, şehit Ymam Hasan Huseýniň enesi, Bibi Fatma, şony getirdik saňa. Sen şundan mowazybat edersiň diýende, ýer näme jogap berdi? Ýer näme jogap berdi? Ýer aýtdy, Eý, ynsan, Hudaýyň bendesi, men nesep beren işim bolmaz diýdi. Her kes gelsin meňa emel beren gelsin diýdi. Pes näme ol ujra diýdi ýer. Pes eý jowanlar, eý musulman doganlar, eý aýal doganlam, Bibi Patmany kabul etme diýer. Meger nämesini kabul etjek, onuň imanyny, onuň emeli salyhyny. Eger şol emeli salyh eder bolsa, ýeriň ýanynda arzysy bar. Allanyň ýanynda arzysy bar. Eger imansyz adam ýa emelsiz adam ol arzysy ýok bu dünýäde gerçen eger şa-da bolsa. Pes şeýle bolýan bolsa musulman doganym bi iki zat soran zady biri şü. Emme üçülenji soran zadyň eý gyzym diýdi sen diýdi dädeňden şuny sora-da gör diýdi. Resulallah aýtdy, Şu gabyr diýerleri ýa jennetden bir bagdyr, ýa jähennemden bir oýdur. Aýa saňa jähennemden bir oý boldumy şu gabyr, nahuzubillah? Ýa behiştden bir bagystan, bir öý boldumy, kasyr boldumy diýdi sora diýdi. Eý musulman gardaşym! Eý musulman doganlar! Hyýal etmegin sen bu dünýä geldiň bäş gün hoş bolan günüň hemişe sen şu dünýäde ýaşarsyňmyka ýo ýaşatmaýarlar. Ýaňky okaýan şygyrlarymyz şoňkydy. Pes binaberin şol öýi sen özüň iki form öý edibilýäň ýa gara öý edibilýäň ýa ak öý edibilýäň. Ak öý etjek bolsaň toý edersiň. Toý eden wagtyňda agoý çykarýaň, onuň içini doldurýaň haly halçadan, çyragany etýäň, behterin halat bilen muhaýýa etýäň, näme diýip bir damat geljek diýip. Sen ne o taýda agoý bejerip bilýäň indi şol gabryňy nädir agoý? Çyragany, behterin düşekler, behterin çyralar, çyragany özüňe ýoldaş hemdem. O näme? Innellezine amenu we amilussalihat. Ine. Iman getir, imandan soňram ýagşy emeller et. Seyec'ale lehumur-Rahmanu wudda. Eger sen şeýtdiň dämi? Şu dünýäde-de seň dostuň köpeltjek Hudaý Taala. Her ýerik barsaň, ehtiram bilen sen mugabul boljak. Näme diýip, Hudaý destur berdi şu bendäni gowy görüň diýip. Emma sen her forum, her forum bolagany. Näme peýdasy bar oň? Şa bol, geda bol, her näme bol, emma takwalygyň bolsun. Takwalygyň bolmasa sende erziş ýok. Der dergehi ma dil ra ýek dile kun, ança gaýres mas bile kun. Ba ýek tobe hylas biýa ber deri ma, eger ber kary to ber neýamedem angah gile kun. Gel Hudaýyň dergahyna. Näme diýip Rahman bolan Hudaýdan gaçýaň? Näme diýip mähriban Allahdan gaçmaly sen? Ol Hudaý ki saňa lutf edip oty. Saňa asmanyň üstüňe gazan ýaly düňderip goýdy, ýeri aýaň aşagyna saçak ýanak ýazyp goýdy. Nazy nygmat, behterin ummat, kuntum haýry ummat, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýanak bir pygamberi bize berdi. Aýa mundan başga näme gerek bizäni? Pes Allah bize zulum etmändir, pes özümiz özümize zulum etýäs. Allahdan gork. Meger Allahdan gorkup, Allah nauzubbillah haýulamy? Ýok, dizmi ýok, mihriban, eneňden ataňdan mihriban. O nädire? Hemme türkmen diýipdir muny, eý Hudaýyňdan gork diýipdir. Ýok, Hudaýyň özünden gork diýen-ä ol, Hudaýyň edalatyndan gork diýdigi, edalatyndan gorkmaly. Hudaýyň edaleti aňry başa baran. Sen gije-ha güni Hudaýyň ýolunda hyzmat etýäň. Gije-ha güni ybadatda, emma men gije-ha gündiz işi-nüşretiň yzynda. Kyýamatda saňa beren derejäni maňa berse, men etiraz etmerin Allahym. Eý Hudaý ýa Hudawendi alem, bu nädire boldy bi? Sen ol seň ýoluňda bim seň ýoluňda bolmady, emma men gije-ha gündiz seň ýoluňda boldum, maňa beren derejäňi oňa-da berdiň-ä diýmezmi? Etiraz. Pes edalat güýçlüdir Allanyň gork diýýäni Allanyň edalatyndan gork diýdigi. Şuny Hudaý tebarek we taala aryflar özi fermaýyş etýärler. Baza baza her ja ki hesti baza ger gibri ýehudi butperesti baza in dergehi ma dergehi nomidi nis eger ruzi set bar tobe şikesti baza näme diýýäň muňa sen? Haýsy bir rasul saňa mähribançylyk etýär? Sen iki dogan bolup gitseň oňuşman gezýäň malyň üstünde. Kyýamata gidişýäň. Emma halaniki Hudaý tebarek we taala siziň nazy-nygmatyňyzy muhaýýa edip ygtyýaryňyza goýupdyr. Ýene-de Hudaý Taalanyň beren malyna hyýanat edip, Alla hyýanat edip, duz diýen ýeriňe hyýanat etýäň, onda-da Alla senden ýüzüni öwrenäk aýdy. Haçan öwürmeli sen? Baraňda inne ileýne iýabuhum summe inne aleýne hisabuhum. Onda hesap bardyr gardaşym. Pes, pes musulman doganlar, biz baýat agah bolmaly, Hudaý tebarek we taala bize lutfy kändir, bize heýwere lutfy kändir. Eger lutfy bolmasa bizi ýek lähzeýi biz ştaýda goýmaz. Bir lähzeýi. Biziň bu etýän günälerimiz bilen bu bolýan fajialar bilen. Bular näme, kimiň arkasyndan? Bir Resulallanyň sallallahu aleyhi ve sellemiň arkasyndandyr ha. Emma indi bir ýaňky şol üç zady ki Hazreti Ymam Hasan Basry diýdi, gyzym sen şondan sora diýdi. Musulman doganlar, pes şuny özümiz özümizden sorap göreýliň şaýdany. Pes özümiz özümize geleýliň, eý musulman doganlar, gafyllardan bolmaýlyň. Ýa eýýuhellezine amenu we la tekunu minel gafilin. Eý iman getiren adamlar gafyllardan bolmaň diýýär Hudaý tebarek we taala. Pes nazy-nygmata ýetişjek bolsaň, gafyllardan oýanaýlyň, gafyllykdan çykaýlyň. Eshaby Käfiň gyflat ýaňky ukusyndan turuş ýanak, biz däni turaýlyň ukymyzdan. Bir däne it ki, bir däne it, ýagşyň yzyna düşüp ketseň hallaki Eshaby Käfiň ýany bolup sen ynç ýaňky ulakan derejäň magamyň eýesi boldy. It ýanak it. Biz näme diýip ynsan bolup ketderin bir derejäň eýesi bolmaly-da. Ýa bir Hezreti Nuhuň aýdyşy ýanak öz ogluna, emma ol ogly jogap berdi, jogaby ret berdi dädesinäni. Näme diýip jogap ret bermeli ol ynsan? Pes ol ynsanyýet hatyndan çykypdyr. Ol diýdi, gel diýdi, eý oglum diýdi, kafirli beren bolma gel biziň bilen hemra bollany biziň keşdimize min diýdi. Hudaýyň azabyndan gutul diýdi. Ýok diýdi, men saňa ehtiýajym ýok, seň Hudaýyňa-da ehtiýajym ýok diýdi. Azaby biz diýdi, o daga bararys diýdi. Ýaşumeni minen-na. Ýaşumeni minen-ma. Emma Hezreti Nuh aýtdy, Eý oglum diýdi, ol dag bu gün seni Hudaýyň gazabyndan aman edibilmez diýdi, saklap bilmez diýdi. Emma bir mowç geldi, näme etdi? Başaşyr goýberdi. Kimdir Hudaýyň azabyndan alyp galjak? Emma ýene ata-da, ogul-da o dany. Meň ählim ýa Allah diýdi, Leýse min ählik. Seň ähliň däl o, näme diýip? Eý ummaty Muhammedi, hyýal etme Resulallah! Men pygamberiň ummaty diýip-de kyýamatda maňa şefaat eder diýip. Şefaat zamany eder, eger ählinden bolsaň. Nädir ähli? Et diýen zadyny etseň, gaç diýen zadyndan gaçsaň. Şonda saňa şefaat etjek Resulallah. Ýogsam, leýse min ählik-de diýse diýamaly Allah Tagala oňa. Hudaý şondan saklasyn. Eý musulman doganlar, pes şeýle bolýan bolsa, biz-de özümizi bir terazuwy ädile çekip göreýliň, öz etýän amellerimizi sanjyş edip göreýliň. Näme edipdiris, näme etmändiris. Emme Emma ýene bir hadys bar, men şony-da bir okaýyn, inşallah ta indi wagtymyz-da daraşyp barýar, ýene-de bir gürrüň berjek doganlarymyz-da bar, inşallah olaň-da berjek gürrüňinden inşallah biz istifade ederis. Resulallah bir gün otydy we şu hadysy okydy. Bitahkyk diýdi, men Hudaý Tagalanyň bendeleriniň öňünde bäş däne olakon dag ýatyr diýdi, dag diýdi. La ýaktauha kullu zamir we mahzul diýdi. Şo dagdan hiç bir adam aşyp bilmez, ol adamlar ýeke hor bolsa, zeýif bolsa, elil bolsa, zelil bolsa diýdi. O dagdan aşmak imkany ýokdur diýdi. Emma Hazreti Abu Bakr Syddyk, ýary bawefa, ol aýtdy, Mahiýe ýa Resulallah diýdi, näme o dagla, haýsy dag ola, näme dag ola diýip soranda, owwalkysy diýdi, Eý Abu Bekr Syddyk, El-mewt we gussatuhu diýdi. Ölüm, ölüm dagy diýdi. Eý musulman dogan, biziň döwümizde ölüm bardyr gardaş. Onuň gaýgysy bardyr. Näme gaýgy? Aýa imanly geçermikam ýa imansyz geçermikam? Elbetde indi men muň tefsirine girmäýin. Bu tefsirine girsek-ä uzaga çeker. Ýöne men bir eşara edip çykaýyn ki, inşallah Taala biziň hemmämiz şu muhtewalar bilen emel eder ýaly bolaýlyň. Emme ikilenji dag näme ýa Resulallah? Ikilenji dag gabyr diýdi. Ýaňky aýdyp geçen gabrymyz. Onuň darlygy, onuň garaňkylygy, onuň wehşeti diýdi. Üçülenji näme o dag? Üçülenjisi Muňkür Nekir gelip sual etjek zatlary, onuň heýbeti huma, onuň heýbetleri, onuň azamaty. Dördülenji näme? Ýa Resulallah! Mizan! Mizan gardaşym! Aýa biziň sogabymyz agyr bolarmyka ýa günämiz agyr bolarmyka? Waý, waý ol adamlaryňky günäsi agyr bolsun. We emma men sakulat mewazinuhu fehuwe fi işetin radiýe rezakanallah. Eger sogap agyrda boldy, biz razy bolar işiň uçda gardaşym. Biziň hemmämize şony nesip etsin. We emma men haffat mewazinuhu fe ummuhu hawiýe we ma edrake ma hiýe narun hamiýe. Nauzubillah, nauzubillah. Näme diýip ene, hamiýe ene diýipdir? Ene mihriban. Ene mihriban enejan. Ol ene balasyny bagryna gysýa şeýdip. Emma gysmaklygy bilen ynjytmaýa, ony rüst berýä. Emma indi Hawiýe şonuň ejesidir diýmekden maksat näme? O-da o dünýäde günäkär adamlaryň ejesi Hawiýe diýen ot-a, ony bagryna gysjak ony. Waý onuň halyna ki ol Hawiýe ony gysdy. Indi Hawiýe diýýänleri näme? Eý musulman doganlar, Hawiýe diýýänleri jähennemden bir oý. Şony tefsirlerde aýdypdyr. Onuň çuňňurlygy bir bürgüt guşy diýipdir. Eger başyndan şony şo süret bilen uçuryp goýberseň, tä şonuň müň ýyllap uçsa düýbüne ýetmez diýipdir. Şo jähennemiň ody Beýleki jähennem, şu beýleki jähennemiň otlary şu Hawiýaň jähennemiň odundan pena talap et diýýär. Ýa Allah bize nesip etdirme bolsa diýip. Eý ynsan! Sen näjüretem jüretin bar sen indi oňany? Näjüre jüretin bar ýa gardaşym? Eý musulman doganlarym beýtmäliň. Beýtmäliň gardaşym. Emma bäşilenjisi Syrat. Gyldan inçe, garaňkydan garaňky, gylyçdan-da kesgir gardaşym. Şonda Hezreti Ebu Bekr Sytdyk razyýallahu taala anhu möňňürip aglapdyr. O dany Hezreti Osmanyň aglaýşy ýaly. Mübarek gözleriniň sakgalyndan damyp, mübarek egin başyny öl edipdir. Emme Hezreti Ebu Bekr Sytdygyň aglaýşyna arş-u kürsü, lowh-u kalam-da jyda bilmän ola-da aglap, tamamy meläikeler-de aglaşypdyrlar. Emme Hezreti Jebraýyl şaglap ine ýa Resulallah aýt refigiňe bir edip aglamasyn diýe. Aýa araplardan eşitmedimi? Kullu dain lehu dawaun diýip eşitmedimi? Her bir derdiň dowasy bardyr diýip. Pes bi bäş dagyň-da özüniň bir dowasy bar gardaşym. Şo bäş dagyň dowasy näme bolmaly indi? Bir adam diýipdir, Ýa Resulallah sorapdyr, Ýa gardaşym Jebraýyl dowasy näme diýipdir. Onda Ýa Resulallah, seniň ummatyňdan bir ummat ertir namazyny bäş wagt wagtynda ertir namazyny gelip jemaat bilen metjitde okysa, Ölümiň ajylygy oňa diýipdir, bal ýanak bolar diýipdir. Çün ol özüne wekil müdafe teşkil berdi diýipdir. Pes eý jowanlar, eý agalar, eý gelinlem, eý gyzlam! Seniň baýlygyň seni nijat bermedi aw taýda. Seniň heýkeliň ony nijat bermedi, gahrymanlygyň nijat bermedi. Emmä gelip bäş wagt namaz okymaly iş metjitde, şo metjitdäki okaýan namazyň seni nijat berjek şu ölümden seni. O-da näjüre? Ölümiň howfundan ha. Hop. Emmä bir adam diýipdir öýle namazyny okysa diýipdir jemaat bilen, gabryň diýipdir darlygy, onuň wehşeti, onuň howfy, hatary diýipdir şol namaz ony sowar diýipdir. Onuň arkasyndan özi defa eder diýipdir. Sen ýatyber indi, sen ýatyber indi, eý musulman doganym, sen etjegiňi etdiň. Bir aýnyhu bir ynsan şu mal dawager bolýa, datgaýy bolýa-le, kepläýin diýse dili ýok. Emme puly bar. Bir baýadany bir däne wekil tutýa, agaý wekiliň hal hekaýasyny diýip düşündirýä, ol bat öýünde ýaty, emma wekili kepläp oty. Indi seň-de wekiliň kim boldy, okaýan namazlaň boldy. Ölüm ajylygy gelen wagtynda şol aýtjak, Eý, ölüm, eý, ölüm, meniň bi eýäm şü. Meniň şü meni gazanan şü. Şü maňa zähmetler kän çekdi. Janyny köýdürdi. Halklar ýatan wagtynda turup namaz okydy. Sowukda gyzgynda täret aldy. Meni ýerine ýetirdi. Indi ol goý rahat ýatsyn, indi oňa ezýet berme diýjek. Oňa rahat gylyň içinden, ýagyň içinden gyl çeken ýanjyk edip ruhuny aldyrjak. Rejakan Alla. Gabra-da baranda, ol Müňkür-Nekiriň jogabyny oňa özi berjek, a sen ýatyber rahat sen diýip. Üçülenji dowasy näme? Üçülenji dowasy bir adam ikindini okysa, Müňkür-Nekiriň ýanyna kepläp ýörmek gerek ýa. Soň özi jogap berjek hemmesini. Sen fakat aýajygyňy bir-biriniň üstüjigine goý-da rahat lemmerde oturyber indi, Rejakan Alla. Näme diýýäň indi? Aýa sen şuny pul bilen taparsyňmy ýa tapyp bilmersiň gardaşym. Pes gözle namazyň erdişini. Namazda bardyr erdiş. Erdiş namazda bolunsoň asmanda farz boldy ha. Namazyň erdişi bolansoň Hudaý Taala her bir ybadatlaryna tahfif beripdir. Emme namaza tahfif beripmi? Sen öljek-de bolsam, men öljek-de bolsam, ima bilen okymaly namazyň geçýän ýeri ýokdur. Gör näme erdişi bar. Emme şeýtan kerande şod bu juz ýek hata nekerd. Hud ra biraý secde-i Adem ryza nekerd. Sejde näme diýip şeýtan randa boldy, kowuldy, mer'un boldy, merjum boldy? Hä? Fakat Ademe sejde etmäni, emme bir ynsan Hudaýyna sejde etmese näme bolar indi? Pes gardaşlarym, oýun eýliň, bir adam diýerleri bir ynsan biz hem dogry hem hanabady heýwan. Emme ynsana akyl berdi Hudaý Taala teklip geldi. Emme heýwana akyl bermedi ki. O zaman biz näme diýip heýwan ýanak iýmeli, içmeli, ýatmaly, turmaly şumy zindegi ýa ýok bidä. Ola heýwanyňky. Sen ynsan ahyrsyň, ertir öňüňde teklipsiň, teklip üstüňde bar. Behişt jähennemiň bar. Hop, emme indi bäşilenjisi. Bäşilenji dagdan aşjak bolsaň, o näme diýdik? Ol mizan. Mizan terezisini gurlan wagtynda şo namazyň seň sogabyňy agyr etjek gardaşym. Pes Hudaý Tebarek we Taala biziň hemmämize towfyk bersin. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň hurmatyna biziň eden ybadatlarymyzy öz dergasynda kabul we makbul eýlesin inşallah. Hudaýa Hudawendi alam meriz ýatan doganlarymyzy şu günüň hurmatyna, juma günüň hurmatyna, Remezan şerifiň hurmatyna, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň şu jemaatyň hurmatyna ýa Allah olara dany şefa berewer. Hudaýa makruz bolup ýören bendeleň dany oň algysyny bergisini ödäwer ýa Allah. Ýa Allah! Ýa Allah! Ol eneler, atalar arzuw edip Hudaýyndan ogul, gyz diläp. Ýa Allah bize-de bir ogul gyz berewer. Şol oglumyz gyzymyz ertäki gün garraýan wagtymyzda elimiziň atasy bolsun, bilimiziň kuwwaty bolsun, ölemizden soram malymyzyň eýesi bolsun. Emma o-da o diýenleri bolman nabap bolan oglanlarymyza-da towfyk berip, ene-ata bolup, enelerini, atalaryny, dogan-garyndaşyny sylaýan bendelerden aýlandyrawer. Hudaýa Hudawendi alem o jowallamyz ýeke öýlenip bilmäni, gezip ýören bolsa ýa Allah şu günüň hurmatyna şerafatyna o ogallarymyzyň-da öýlenmek wesail farahym eýlän aýlandyrawer ýa Allah. Ol gyzlarymyz ýeke bagta açylman öýde ýatan bolsa ýa Allah Oň-da şu günüň hurmatyna, Remezanyň hurmatyna, Pygamber sallallahu hurmatyna, şu jemaatyň hurmatyna, ýa Allah, olaň-da bagtyny açyp dany bir gowy, imanly jowany nesip aýlandyrawer, ýa Allah. Ýa Allah, ýa Allah. Gerçe men ýek bendem asy gulamy purgusur, mujrimi kary men estu namy to başat gafur, her çe hestem malu te hestem men, eý Rabby şekur, ente şafin ente kafin fi muhimmatil umur. We emme saile fela tenher. Ýa Allah, özüň emr etdiň. Bir adam gapyňdan gelse naumyt göberme diýdiň. Biz-de seň öýüňde otyk, seň gapyňda otyk. Ýa Allah biziň şu eden dogalarymyzy kabul edip, bizi naumyt etme ýa Allah ýa Allah ýa Allah. Ýa Allah islama kuwwat, küfre şikes berewer. Hudaýa Hudawendi alem. Islamyň hattynda bolup, islamyň ýolunda bolup ýören bendeleňede Hudaýa towfyk berip şoňa salamatlyk we şurda muwaffak aýlandyrawer. Filistin doganlarymyzy nijat berewer. Aragy doganlarymyzy, Afgany doganlarymyzy, Çeçendäki ýaşaýan doganlarymyzy, hemme yslama küllen inşallah kuwwat berip, küfre şikes berewer ýa Allah. Hudaýa Hudawend alem, pes şeýle bolýan bolsa, ýa Allah, ýa Allah, ýa Allah, şu yslama dany kuwwat berip, inşallah taala, Ysraýylyň-da nabut bolanyny şu gözümiz bilen görüp dany, Beýtul Mugaddasa baryp dany, näçe ha rekat namaz okymaklygyny biziň hemmämize towfyk berewer. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh we ahyry da'wana elhamdülillahi rabbil alemin.